Türkmenistanyň garaşdyrlygyna 34 ýyl. Bay taryhy bolan Tebitde, güneşli toprakda, garaşdyr hemişelik bir tarap Türkmenistan döwleti kemale geldi. Döwletimiz beýik ýüpek ýolunyň ýüregi bolup, gadymy taryh bilen häzirki zaman ösüşlerini utgaşýan, sazlaşykly dünýäsini emele getirýär. Jeytun medeniýetiniň şanly geçmişine nazar aýlasak, bu gadymy toprakda bol hasylly, däneli ekinleri eçilýän ýerleri bilen tanalýan şäherler, döwletler ýerleşipdir. Belent galalar bina edilipdir. Keramika sunugaty bilen meşgulanýan ustad küýdegärler kemale gelipdir we öz sunugat eserlerini döredikdirler. Olardan iň meşhurlarynyň biri, müňýyllyklaryň dowamyna ýadirki Garagum sehrasynyň eýelýän giňişliklerini, ilkinji şäher medeniýetiniň mekany hökümini tanalýan Altyn Nepi bolupdyr. Şol döwürlerden bäri Parfiýanyň, Merwiň, Amderýanyň hemde Könürgönjüň galalary atyrlaň dowamyna Hytaýdan Şama çenli, Günnogordan Günwatara çenli ähli halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklaryny putolandyrypdyr. Bu beýik taryh merdany ata-babalarymyzyň gymmatly mirasydyr. Gödel paýtagyt Aşgabat, ak mermerli şäher hökmünde halkymyzyň gadananlaryny buýsunç bilen dünýä ýaýýar. Muzeýler, kitapxanalar, sport toplumlary we haýran galyjy binagärlik ýadygärlikleri, şeýlekem suw çuwdurumlary, din jalşdowlaklary, feýliýäkler we sowda merkezleri türkmen halkynyň ruhuny galkynlarýar. Bu toprakda türkmen halytynyň sırly dünýäsi, owadan ahalteki atlarynyň hemde wepaly alawaýlaryň mirasy, türkmen halkynyň ruhy, özbolşlugy, milli aýdymlarynyň owazlaryna belentlik bolup ýanglanmagy bilen 21-nji asyrda köp taraplaýyn gülläp ösýär. Bugün Türkmenistan ilmde, bilimde we sportda täze belentlikleri ýetýär. Telekeçiler milli nişanly önümleri döredýärler. Şol bir wagtda şäher guruluşy taslamalary durmuşa geçirilýär. Bu ýetilýän tepkitler bolsa ykdysady diversifikasiýanyň durmuşa ornaşdyrylmagynyň aýdyn nişanydyr. Energetika, kimia, inženerçilik, guruluşyk we beýleki bir näçe ugurlary öz içine alýan Türkmenistanyň ykdysadyety köp ugurly bolup durýar. Bu bolsa diňe bir ykdysady durnuklylygy ösdürmek bilen şäklenmän, eýtim deňi taý bolmadyk ösüşi we ösüşiň täze mümkinçiliklerini ýol açýar. Akylly arkadağ şäheri, ak arduwlaň şäheri gysga wagtda gurulup, döwrewap ösüşiň we awadançylygyň nişanyny urildi. Türkmen milli aşhanasy, baý däpleri we dürli tagamlary bilen fiýagatçylary özüne çekýär. Garagum sehrasy bolsa, täsil, köp türlü ösümlik we haýwanat dünýäsi bilen meşhurdur. Gadymy türkmen milli däp desturlary häzirki günleri çenli saklanyp, özbolşlugy we köp öwüşkünligi bilen haýran galyrýar. Türkmenistan baý tebigy baýlyklara eýedir we giň gerimli taslamalary bilen dünýä tanalýar. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynysy döwründe Türkmenistan, Hytaý, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjileri hemde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirjisi ýaly asyryň taslamalary bu sebäpde ýaşaýan we zähmet çekýän milyonlarça raýatlaryň ruhuny beýgeldiýär. Ýurdumyz sebätiň möhüm geçirgileri bolup hyzmat edýän awtomobil we demir ýol ulgamlary arkaly halklary birleşdirip, täze göz ýetimleri açmagy dowam edýär. Asyrlaň dowamyny bolşýaly häzirki wagtda hem Türkmenistan halklary we döwletleri birleşdirip, medeniýetleriň ýakynlaşmagyna uly goşun goşýar. Güneşli Türkmenistan tebigy baýlyklaryny ähli umumy ösüşleri ýetmäge gönükdirýär. Dünýä jemgyýetçiligi ösüş ýoluny aýdyn ýollarda dowam etsin. Tahawatly türkmen güneşi bolsa, mundan beýlekde dünýä halklaryna bagyt we awadançylyk şöklelerini çaýsyn. Güneşli Türkmenistana hoş geldiniz.